Oňatmy Arslan? Men başga birine duşanym üçin gitdim. Ol maňa trenažor zalynda gabat geldi. Oňatmy Arslan? Diňle meni, men Ispaniýa gidýärin. Sen bilýäňmi näme üçindigini? Sebäbi men gaty irdim. Oňatmy Arslan? Maňa düşündirmek örän kyn. Seň bile gepleşmäne güýjüm ýetmedi. Mümkin boş gürrüňlerden gaçmana gowy bolandyr. Men gitýärin. Men örän güýçli söýýärin. Ýöne men seň bilen galyp biljekkä. Ikimiz üçinem gowy bolar diýip pikir etýän. Gaýrat et-de meni gözleme. Onsoňam meni şeýtdiň diýip ýigrenme.